Assalamualaikum mehman vatandaşlar. Yayılımda akıl yeni sıratı televizyonda taşımanın cenneyti tapırının öňü tiýresinden şuň bugün gatnaşan taraplar 2019 ýylyň ýanwar aýynyň 17-sine çekilen biýje çekildi netijesinde birekle garşyda bolup bäsleşmek umumyň taýlama tapyrda. Bular ýagny bir awraýly baýry ýokary mekdeplerimizden biri bolan Göçmeli Maltumlar Türkmen Döwlet Üniversitesi şeýlede Teknadar Feýdazynda Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyň biýjesinden düşdi. Göçmeli ýalysyndan hem belli bolýar. Bu tarapda ýaşyl meýdançada Maltumlar Türkmen Döwlet Üniversitesiniň topary hem-de Teknadar Feýdazyndaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyň topary ine bu meýdançada häzir olar garşylap. Mehman vatandaşlar, taýlama tapdyrmagyň jemleýici sanynyň öňü tiýresinde. Bu sanyna umumyň sizin aklyjağınlar ýalkyndy salamlaýar. Ýakman talip ýaşlar, hormatly muallimler, akıl ýeňisi telewiziýanyň studiýasynda aklyjağındy hoş gördük. Kapawalım. Ýakman watandaşlar, talip ýaşlar, hormatly muallimler, bäsleşmeniň bu sanyna sizin bilen diýdarlaşýanlamada örenşap. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlamy Kaysens kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýler bilen birlikde taýýarlanýan Akyl ýeňişligi 2019 telewiziýanyň saýlama tapgyrlarynyň ahirki sanlaryna häzir başlaýar. Mehman vatandaşlaryna ýa-da ismidi bilşimdi Türkmenistan Rowaşlygyň watany ýylyna 2019 ýylyň ýanwar aýynyň 17-sine gatnaşyjy ýokary okuw mekdepleriniň ählijetiniň wekilleriniň gatnaşmaklygyna biýje çekilişik gurulmaly. Biýje çekilişiniň netijelerine görä taýlama tapyrlaryň bütünlüği dowamyny hende dowamlykda haýsy bir topar, ýagny haýsy bir ýokary okuw mekdebi, haýsy ýokary okuw mekdebi bilen taýlama tapyryň dowamyna bäteşik alyp barjakdygy anyklandy. We şol biýjeniň netijelerine görä ýa bu ýyl taýlama tapyryň 8 sanyny ýaýlyma berildi. Synetdiňiz. Häzir bolsa olaryň 9-njysy, ýagny jemleýici sanyň öňündäki sany hem-de indi kepde mehman vatandaşlar saýlama tapyry akyl ýeňişligi telewiziýanyň ol jemlener we indi tapyra gadam atar. Indi tapyra näme gadam atylýany bilýär. Çünki bäsleşiň dowamynda saýlama tapyrlarda ýeňiş gadanyň toparlar gönnün göni dol derejede indi tapyra gatnaşmagy hukuk gadanya we ýeňilen toparyň indi tapyra geçjekligi ýa geçmejekligi bu saýlama tapyryň ahirine belli bolar. Çünki ähli ýeňilen toparlaryň arasynda ýeňilen ýöne ýokary netijeni görkezen toparlary biz x1, x2 edip indi tapyra geçirýärdik. Ine bu saýlama tapyry hem jemlenende şu meseleler boýunça pikir alçylar. Mehman vatandaşlar, häzir burada bilşimi diýip bäsleşiň düzgünlamatyna laýykda her bir tarapdan 6 sany topar adasy, topar başly işgäkan saýlady. Olar bilen biz häzir diýdarlaşar. Ýene-de düzgünlama laýykda bu duşukda hem gatnaşyjy her bir tarapdan şeýle-de ýaşlyk teleradio ýaýlymynyň synçylarymyz bar. Olar bilen hem häzir tanışýar. Bu hormatly bu gatnaşyjy awraýly baýry ýokary okuw mekdeplerinde bolan bu taraplardan hormatly synçylar. Çünki Maltumlar Türkmen Döwlet Üniversitesinden synçy muallimimiz Cennet Hojamameda bar. Cennet muallim hoş gördük. Şeýle-de gatnaşyjy tarap bolan Teknadar Feýdazyndaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyň hormatly muallimimiz Sehra Muradova muallim bar. Sehra muallim sizde hoş gördük. Ýa-da vatandaşlar şeýle-de ýaşlyk teleradio ýaýlymyndan bir synçylarymyz bar. Çünki utuklaryň berilişine hem-de akyl ulgamynyň işe girilmesine jogapkar synçylarymyz bar. Çünki Bahargul Haltulyba hem-de Öwürmurat Aýdogduýew bar. Bahargul Öwürmurat sizde hoş gördük. Mehman vatandaşlar, talip ýaşlaryna da has tolgunyjy burada. Çünki gatnaşyjy taraplarmady ulu hormat bilen meýdançamyza çağırýar. Mehman talip ýaşlar, ulu şatlyk bilen, şowhunly el çarpışmalar bilen gatnaşyjy taraplarmady meýdançamyza çağırýar. Teknadar Feýdazyndaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyň toparyň düzümi Cennet Sultanowa, Merjen Kadyrowa, Oguljan Taganowa, Kerim
Esenov, Şatlık Huday Nazarov, hem de Toporbaşı Bibi Kopiyeva var. Bibi Toporumda böyle oldu. Arzu ediyen Berkat'ta hoş gördük. Sizin karşıdaş Toporumuz. Malkumul adındaki Türkmen Devlet Üniversitesi'nin Toporu, Topor'un bilimi, Gülşah İsmailova, Gülcemal Tariyeva, Sökvet Babayev, Yaşı Mehmet Anne Mehmedov, Merdan Cepparov, hem de Toporbaşı Rovşan Sargeliyev var. Rovşan hoş gördük. Toporbaşı'nın arzu ediyen Mehvan vatandaşlar, akıl yemişti ve televizyon Toporların meydanına gelmekliği bilen hazır öz işine başlar. Toporlar ikiniz de meydançılarda hoş gördük. Üstünlük size yar olsun. Toporlar, hazır sizinle bahsediyor geçmediğinin öngün şahı gelin bu maktada layık oldu. Hürmetli seyirci muallimlerimizden ağırdılarını istedim. Şimdi seyircilerimiz var. Səhramon. Hormatly prezidentimizin alym arkadamyzyň taýsy saglaty bilen ýurdumyzda ýaşlaryň döwri we bilim almaklary üçin özleriniň ukyp başarnyklaryny ösdürmekleri üçin giň mümkinçilikler, ähli şertler döredilen ýurdumyzda zekin ýaşlary ýüze çykarmak boýunça dürli örnüşli çäreler durmuşa geçirilýär. Anha bu hem Türkmenistanyň bilim ministrligi we ýaşlyk teleradio ýaýlym tarapyndan taýýarlanan akıl giňişligi telebäsleşigini ýokary okuw mekdebiniň talyplary özleriniň zekin başarnyklary boýunça bäsleşerler. Bäsleşen toporlara ululu üstünlükler, şowluk arzu edýän, pursatdan peýdalanyp şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döretip berýän Mehriban, gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, il ýurt bähwetli tutýan her bir tutumly işleriniň rowaj almagyny arzu edýän. Köp sag bolun. Arzuň hakly bolun. Cennet bolun gerekdir. Menem şu Sahra Molmyň aýdanlaryna goşulýan, hormatly prezidentimiň talyplary, şular ýalyk mümkinçilikler döredip berýän üçin köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutýan işleri elmi dama rowaj alsyn. Köp sag bolun. Arzuň hakly bolun, hormatly muallimler. Ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýar, arzuň hakly bolsun siziň mal parýan asly halal, mukaddes kärňizde, muallimçilik kärňizde üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýär ýoksa da geljekki muallimler hem taýýarlaýar. Bular bilen häzir gelýär. Bahargul. Salam Mehriban talip ýaşlar. Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlamy Haýsens kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýler bilen bilelikde taýinlanyp ýaýlama ýetirilýän akyl ýeňişli telewäsleşigimizde siziň ähliňizi hoş gördük. Gatnaşýan toporlaryň ikisine de ulysynlyk arzu edýän. Şeýle de bize şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän. Hormatly gahrman arkadamyzyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny, il ýurt bähwetli alyp barýan işleriniň elmedam rowaşlyklary weslenmegini tüýsüregimden arzu edýärin. Akyl ýeňişlik telewäsleşigine gatnaşan toporlar iki toporda üstünlük arzu edýän şeýle hem şu talyplaryň özüniň ýokary okuw jaýlaryna alýan ilimlerini, bilimlerini kämilleşdirmäge dol mümkinçilik döredip berýän hormatly arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, il bähwetli alyp barýar mundan beýle rowaj alsyn. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Mehriban talip ýaşlar, hormatly dinçiler, sag bolun aýdýar, işleriniz üstünlük ýar bolsun. Mehriban vatandaşlarla görüşümüz ýaly toporlaryň ikisi de çünki Teyit nazar teýdadynyňky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutynyň topory, BB-niň topory, Malkumul adynyňky Türkmen Döwlet Üniversitesiniň topory, ýagny Rovşanyň topory ikiniňe de meýdançada. Taraplar ilki bilen sorajaklarym. Düzgünnama bilen siz tanaş. Äderki pursatda düzgünnamanyň şertleri boýunça gaýtadan geçmek wajipligi barmy? Yok, Ýok, BB. Yok, biz düzgünnama bilen tanış. Tanış, taýin. Demek, bu nokatdan aňryk biz diňe düzgünnama boýunça dol derejede hereket eder. Düzgünnamanyň şertleri, full stop, hem de ilkinji sekundlarda jogap bermek, bularyň ählijeti düzgünnama laýıklykda jogap bermekligiň özi hem düzgünnama laýıklykda alınıp barlar. Siz düzgünnama bilen tanış. Hem de ilki bilen iki tarap, Rovşan bir ikiniňde de üstünlük arzu edýän mehman vatandaşlaryna görüşümüz ýaly talip ýaşlaryň bu bähtäşiň dowamyny üstünlükli çykyş etmekligi bu geljekki taliplere hem oňuň täsir edýär.
Hormatly arkadaşlarymyň, mehriban hem gahryman prezidentimiziň taýyat tagalaty bilen ýola goýulan akyly ýeňişligi mektep okuwçylary bilen atly telebäsleşigi hem häzirki wagtda dol derejede alınıp barlýar. Okuw mewsumynyň ahyrına çenli mektep okuwçylarynyň durşugy bu ýyl boýunça jemlener. Talipler tidinki täzil bayramçylygyna çenli dowam eder. Hemde mektep okuwçylaryna hem gatnaşan talip ýaşlara hem akyly ýeňişligi telebäsleşigine üstünlük arzu edýär. Toparlar, üstünlük size ýar bolsun. Rawşan, Bibi, hormatly muallimler. Soğannama geçiyorlar mı? Geçiyorlar. Geçiyor. Eziz vatandaşlar, Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği Ýaşlyk Teleradio Elimi Haýsens kampaniýasynyň Türkmenistan'da resmi diýlerle birlikde taýýarlanýan akyly ýeňişligi telebäsleşigimiziň sowal tapgyrlaryna häzir girişýär. Toparlar, sowal tapgyrlara taýynly işlerini dol derejede gördüler. Mehriban vatandaşlar, sowal tapgyrlara siziň özüňiz hem gatnaşyp bilersiňiz. Siziň pikirleriňiz bize gyzykly. Mawy ekranyňyzda görýän telefon belgileriniňizde, internet sargymyzda ýüzlenip bilersiňiz. Mehriban vatandaşlar, talip ýaşlar. Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği tarafından yetirilýän sowalnama häzir girişýär. Gatnaşyjy taraplar Magtumul Adynak Türkmen Döwlet Uniwersiteti, Seyit Nazar Seyit Adynak Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutu hasap 0 doğru jogap üçin beriljek utuk bir utuk bolar. Şeýler bilen sowalnama girişýär. Rawşan, Bibi, taýýarmysyňyz? Sowal. Sowalnamalary, sowal tapgyrlaryna girişmän kak ýene bir zat size ýatladyň. Taýlama tapgyryň bütünlüği dowamyna diňe 10 tan sowal tapgyry bolar, hemde diňe zekin sowallary bolar, atalar sözleri we şunuňa benzeşler bolar. Siz muňa taýýansyňyz diýip umyt edýän sowal tapgyryň özüne girişýär. Gazakly sowal. Bibi, Rawşan, latinçe bilýärmi? Bilen olsanız has bolýar häzir. Eger latinçadan terjime edilenne amicus, dost diýmegi aňladýan bolsa, inimicus näme diýmek bolar? Eger amicus, dost diýmek bolsa, onda inimicus näme bolar? Wagt gitdi. Köp sag bolayım. Bibi, kim jogap berýär? Bizim toporumuzdan Kerim jogap berýär. Kerim. Amicus, dost. Inimicus. Bu a sözü däl, ýok diýen manyny, onda dost däl, bu düşman diýmek anlatmak mümkin. Buton şaňysal. Düşman, dost däl, düşman. Diýmek, ini goşulmasynyň öňünden goşulmaklygy bu onuň garşydaş manysyny berer. O a sözü garşydaş A manysyny. sözü. Dost däl, ýani düşman. Kabul. Mikrofon alın. Tanışmydyňyz diýen beýle sözlerle. Meni gyzyklandyrýar. Meselem köp sözlerini, latin sözlerinde şonu ýani a däl manysyny berýär. O taýda diňe bir a däl, a ni, ýok, i ni. Amicus birinjide bardy. Amicus bu dost diýmek aňladýar. Inimicus. Siz häzir jogap etip bileňiz. Kabul etdim biz. Kabul etdik. Şertli söz aýdyrly. Häzir diňe utugy ulan etmek bolýar, ýa-da beýle gaýtmak bolýar. Şeýlemi? Bibi. Netije? Netije? Hasap açyk. Köp sag bolayım. Köp sag bolayım. Ikinji sowal tapgyry. Taraplar Rawşan, Bibi, taýýarmysyňyz? Sowal. Paýhas çeşmeti kitapdan. Gury kaşyk agyz ýerter. Bu nakilla kaşyk sözü nämäni aňladýar? Wagt gitdi. Bibi, siz kaçırın. Bibi. Biz häzir wagtda diňe Rawşan üçin goýýardyk. Galan meseleni häzir gullaşak. Rawşan kim jogap berýär? Sonra jogap Gülşan berýär. Gülşan. Kaşık diýmek, çemçe diýmek aňlatýar. Gury kaşyk agyz ýerter. Hawa. Çemçe gury bolsa? Agyz ýerter.
Kabul. Size de şeyle karşılaştılar o da. Kadimi sözler. Ata-babalarımızdan bize gelen sözler, doğru mu? Kaşık sözü. Sizin fikrinizce çemçe. Doğru. Nakıllarda ol fikirlensen düşünüp manida sözünü gözlemeli. Doğru mu? Bu yerde uğur kaşık ağız yırtar diye. Kaşık doğru. Ata-babalarımızdan bize miras kalan hem de kän bir ulanılmayan söz. Şonun için hem şu yerde sowal tapır hükmüne yetirmek degerli boldy diýip hasaplanmaly. Kaşık yine soňa meňdeş näme sözler bolýar? Käbir şiwelerde ýalňyş Şiwe dillerine. O şiwe dillerde galamam. Şemşe diýmek raňlyk. Ýalňyş diýmek diýen. Hawa, galam şemşe diýmek raňlyk. Ýani has gadymy türkmen diline kaşyk şemşe diýmek raňlyk. Şiwe dil däle ýan şeýle. Hawa. Ýani kaşyk şemşe diýmek. Käbir ýerlerde bolsa, käbir şiwelerde çemçe, demir çemçe, taxta çemçe, aýratyn kaşyk diýip aýtganlar. Netice hasap deňe deň. Şimdi taraflar köp olun. Biz inneki sowal tapyra geçmeden käbir şertler goýunça durup geçmeli bolýar. Bu düzgünläme doğru laýykly. Düzgünläme laýıklykda duýduruş sesi eşitmezden ışky ýakmaklyk, polstar, bibi. Siz polstarda düşdüňiz. Siz hem topar başy, hem ışky ýakýan çagda diýmek, toparmaz esasy bir agdasyndan häzir agdasyny ýitirýär. Siz düzgünlämeni bilýäňiz. Ýerine de degerli bir ýerine goýup, soňra meýdançany boşaltmagy haýyş edýär. Polstar boldy. Boldy. Kim geçýär? Gel Olcan. Olcan. Häzirki ýagdaýda bu duş gelýän ýagdaý. Şonuň üçin hem düzgünläme laýyklykda topar wasty hem de ışky ýakýan agdasy aýry-aýrylykda goýulýardy. Düzgünläme laýyklykda duşuň öňü siratyna eger iki tane karşıdaş taraf hem de alyp barjy bolup lalaşsalar, onda käbir şertlerine özgertme giýirilýärdi. Biz duşuň öňü ýani siziň lalaşyp iki tarapda hem topar başlar meýdançada hem de ışky ýakýan agda bolup galdy. Men size duýdurdum. Bu ýagdaýda tewekkülçilik edýän. Bolsa olan ýagdaýyny topar başa mitýär. Ine de karşıdaşynda şeyler. Rawşan, bu mantanaňyk siz karşıdaşyňyň bäş agdadan ibaret bolan toparyny dol düzgün bilen garşy oýnarsyňyz. Hem de bu duşuň şeýle dartlyny derejede boljagy öňünden hem aýdyndy. Ikiňiz hem öňde barjy görelýär, ýokary okuw mekdepler, geljekki mugallimler. Hem de size de kim sowallara kyn bolmaly diýip düşünýän şeyler külen biz 3-nji sowal tapyryna girişýär. Munyň öz hem zekin sowaly dogrusy özara pikirlenşip, näde dogry jogaby çykarmaga mümkinçiligimiz taraplar bolar. Ünterýät. Taýyn Rawşan, Oljan. Taýyn. Sowal. Pocketbook çapkanasynyň emblemasyna nämäniň şekli bolup biler? Eger çapkananyň adyny ingliçeden terjime edeninde Juwi kitaby diýen manyny berýän bolsa. Wagt gitdi. Wagt taklýar. Rawşan, kim jogap berýär? Jogap Ismail we Gulşan jogap berýär. Gulşan. Bizim pikirimizçe, eger inglisinden pocket diýmek, Juwi diýmek raňlyk bolsa, onda emblemasy hem Pocketbook. hawa. Juwi. Çapkananyň ady, Juwi kitaby. Hawa. Juwi'den çykyp duran kitap bolmagy ihtimal diýip Juwi'den çykyp duran Hawa. kitap. Hem Juwi bar. Esasy Juwi. Gulşan, 10 sekundda jogap berýäňiz. Meňerim dogrudur, men daha ýalňyş demegin tek. Häzir kabul edem. Esasy Juwi'den Juwi. çykyp duran kitap. Hawa. Juwi. Den çykyp duran kitap. Pocketbook. İngilizceden terjime edilen Juwi kitaby diýip manyny berýän bolsa, hem çapkana bolsa, onuň emblemasyny elbetde Juwi'den çykyp duran kitap diýip düşünjeňiz bar. Hawa. Diýmek, gönlen sözüni şekilde geçirip şo ýerde goýmaldy. Kabul. Hawa. Gulşan, näme diýseň men pikir edýän, bu ýerde göçme manyny ullanmalymy diýýär. Gönlen Ola mümkin. Biz gapçyk diýen pikirim geldi, ýöne. Gapçyk diýen pikir geldi. Ýöne Juwi'den çykyp Siz näme bolsa Juwi'den çykan kitap diýip kiçik kitapdan bilýäs, pocketbooklaryň kiçik kitap. Doğru, onun tercümesi hem
şol. Hawa. Jogda. Bu çapkana bilen tanışlığınız barmı? Yok, yani pocketbook deyip öz aramız olan yaz kiçik kitapları pocketbook değil. Hawa. Jogda. Kitap Yani dükançalarda bu- pocketbook deyipdir yaşa kiçik kitapları. Şonna hiç ele emblema gavat gelmedi mi? Yok, gavat gelip görmedik. Kitaplarım hiç gavat gelmedi mi? Yok, gavat gelip görmedik. Men gavat geldim. O yerde judan çıkıp duran kitabı men görmedim. Netice jogap yalnız. Sertonça Roşan häzir biz sizde gaýdyp geler. Gülcan, Oğulcan galan wagtyňyz dolanjakmy tamam? Çünki garşydasyňyň jogaby ýalňyş. Hawa galan nagdolanyas. Dowam edýär. Pocketbook çapkanasynyň şu bloknot bolýar. Yok, bloknot ne elin zaten. Doğru ne etdi? Doğru. Çapkana tamam. Oğulcan, kim jogap berýär? Bu soraga men özüm jogap berýän. Dinleýän. Meň pikirimçe, şol bloknot ýa-da ýan depter diýip jogap berýäs. Ýan depterçäniň surady bar. Kiçiraklardan görünüşi bolmaly. Şöyle. Şöyle. Häzir sizin kiram kabul edemem onta. Kabul edemem onta. Yine şol jogapda galýaňyz. Dogry ýalňyz diýemem onta. Ýöne. Hawa şo jogapda galas. O jogapda da galýaňyz kabul. Indi kabul et. Näýil bolar? Siz burutuňyzda ýitirdiňiz diýen. Roşan. Bir agdaňyzdan häzir sanjy sekundlardan ýitirýäňiz. Karşıdaşyňyzda utup güläp çüne daýdyňyzmy kaňyz? Gülşan düşünýär. Eger bloknot dogry bolanlygyny, onda Gülşanyň jogaby hem dogrudy. Eger şeýle boljak. Dogry da? Ol şowrda dogry. Netije ödnänem aýdym. Netije bahar bol. Düzgünamanyň 3 bölümine laýaklykda, indiki dogry jogap üçin toparlara 2 tutup berýärsiňiz. O jogap hem ýalňyş. Roşan, şerti bilýäňiz. Gülşan, eger Roşan ýeňi jogap onu indiki kitaplarda görüşmegimi daşmaly. Bir bilen emedilsin yani. Eger Oğulcan topary häzir ýeňi şadany bilse, onu indiki kitaplara dolduryňyz bilen gatnaşarsyňyz. Köp sag bolun. Oğulcan, häzirki pursatda ine garşydaşyňyzyň topar düzüm bilen saň boýunça deňleşdiňiz. Öz beýaz agdadan ibarat toparyňyz bilen garşydaşyňyzyň beýaz agdadan ibarat toparyna garşy oýnarsyňyz. Häzir 3-nji towal tapyry berildi. Indi kitaplara geçmedimizden öňünçäti tomaşaçy talipler islebilir ýanyňyz barmy jogap bermäge? Men Mawtumradnaň Türkmen Dowlat Üniversitetining matematika fakultetynyň 3-nji ýyl talibi Esenova basdan. Biziň pikirimizçe kenguru. Kenguru. Näme üçin? Juguty barda onda şeýle. Yani aslında şol pocketbook çapkanasynyň emblemasyny dogrudan kengurunyň şekli bardy. Bu belli çapkana bolan tamam näşe ýerde ekin sogallaryna goşuldy we dogry pikirlenseň munyň jogabyny tap bolardyr, oşan şeýlemi? Ýöne tapmadyňyz. Tapawal. Tapawal Roşan, Oğulcan, indiki sowal tapgyry bu juda aňsat sowal tapgyry diýip men düşünýän. Men düşünüşüm boýunça. Hem-de akıllı ýeňişli telebäsleşigi, bu diňe bir dekinleriň bäsleşigi däl, ýa-da bu çalasynyň hem bäsleşigi. Häzirki sowal tapgyry hatda şu derejede bolup biler, ýagny iki kimnäçe çağada belli-de. Şu derejede aňsat bar. Ýöne beýdiýsem, falstarda düşäýmän. Roşan, Oğulcan, bir-birine ýetmegi däme. Böyle? Seriýas. Taýinmisiniz? Sowal. Kämahallar, kä halatlarda demire suwukluk diýip bolarmy?
Wagt gitti. Wagt taklayat. Rowşan. Kim jogap berýär? Rowşan. Jogaby Merdan jogap berýär. Merdan. Merdan. Salam. Bizim pikrimizçe oto temperaturasında kär metallar soğuk hali oluyor. Yani bu sebepten Merdan. Demire soğukluk deyip yüzlenip bolarmy? demire soğukluk deyip yüzlenip bolar mı? Hava. Bolar. Ne ýagdaýda? Ne ýagdaýda? Mesela kär metallar, yani demirler, kär metallar soğuk ýagdaýda oluyor. Men käwir metala diýjekler. İslenlik demire yüzlenip bilermi? Men şonu düşündirjek bolan. Ha, islenlik demire. İslenlik demire. Ady demir bolsa şoňa kä halatlarda soğukluk deyip yüzlenip bilermi? Hava. Hava. Ne ýagdaýda? Ne ýagdaýda? Soğuk bolan ýagdaýda. Hı? Demir soğuk bolan ýagdaýda. Demir süýük däl ahyrynda. Bolya, demir soğuk bolya. Şoň üçin men şoňa esasen Ne ýagdaýda süýük demir gördüm. simap Sima oto temperaturasında soğuk haline oluyor. Şol sebepten. Rowşan. Ýene bir zat. Ýene bir zat. Birinciden 5-9 bölümi onun üstüne düşürmeli. İkinciden hem ben size ýaňa aýtdym. Şu demire Sima da men şoňa soğukluk diýip bilenip bilermi? Indi sonra ütke ýa-da anno. Ýok. Men Kä mahallar, kä halatlarda halatlarda demire soğukluk diýip bilenip bilermi? Merdan, şu derejede meydançadan gitmeňiz islam ok da sizin. hava Näle ýagdaýda? eredilen ýagdaýynda. Soğuk. Ergen ýagdaýynda. Köp sağ olun. Kavul. Şahram olmaýy çapladınız var? Yok. Olcan, açaklarınız var mı? Ha? Men hem açaklarım yok. Netice, jogap, hasap, näil bolmaly? Elbette, yeterlik derecede eger onu gazdarsan, eretsen, jogap doğru. Köp sağ olun. Taraplar, Rowşan, Olcan taýar mısınız? Taýar. Indiki sowal tapyra geçýär. Bizde tertip boýunça 5-nji sowal tapyry. Umumy sowallaryň deň ýarty häzir jemlenir. Şeýle bilen sowal. Arhimediň esasy oýlap tapan zatlarynyň biri. Ýagny onsuz avtolog sürücüleri aňsat ýola çykmaýarlar. Aýratynam uzak ýola. Gurrun näme arada gidýär? Wagt gitti. Wagt saklaýas. Oljan. Gurrun näme arada gidýärdi? Kim jogap berýär? Bu soru bizim toparymyzdan Kerim jogap berýär. Kerim. Yani bu soruň jogaby ol linza şekilde şoňa linza şekilde oýlap tapýar linzalary. Arhimed diýjek bolýan şonu tapdy. Linzalar. Meselem çıralary, çırany. Häzir kabul edemok. Kerim. Ünsün düşürmeň, bu dekin sowaly. Ýöne fakat nämede Arhimediň oýlap tapandady. Fakat nämede her bir sürüjä gerek. Hatta maňa da gerek. Men avtolog sürýän. Men şonsuz ýola düşemok. Ýöne men linza dakamok. Isteseňiz mümkin dogrudur, siz linzada galyp bilersiňiz. Kerim. Buton soňal. Kerim. 1 2 çıralary. Ha? Çıra diýip jogap. Sıra. Kerim, kavul. Kerim, sırany Megrem Newton oýlap tapandy. Men plan diýjekkä. Linzany Megrem Arhimed oýlap tapandy. Ýöne bu ähli sürüjä gerek diýip bilersiňiz. Kerim. Ähli sürüjä linza gerek diýip bilersiňiz. Yok. Demek tutam yok. Netice jogap ýalňyş. Oljanys göçürip bilersiňiz? Rowşan galany wagtynda ulanyňda oýdýan, işki ýakdyňyz. Kim jogap berýär? Jogaby Babaýew söhbet berýär.
Töhwet. Men hünerim fizik değil ýöne Arkimetden gyzyklarym soň bilýän. Näme? Häzir biziň hemmämiz ulanýan götürjümiz, ýani Siz olanňyz da onu bilýän. biz ulanamyz ok, umman ýaýran adamlaryň arasynda. Ulaw Ýa, döwlenme, oturýaňyzmy? mysal üçin teker ýarlanna. Aptal oturýaňyzmy? Ýok, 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 oňuramam. Tekermi? Teker ýarlanna, biz Ýarlan. salsmaly bolýar şonu. Näme? Şonu biz näme bolýar hemmämiz? Açar. Ýok, götürjü. Balon açar diýär. Ýok, men götürjü diýen. Götürjü. Götürjü. Ulaw Häzir asan kabul bolýar, edemok. götürýär. Arkimedin kanuny howa barya, da ýokary Ulaw galýar. götürýär. Ulaw götürýär. Demokrat. Bizim jogabymız demokrat. Bu häzirim dogry diýemok. Eni kabul edemok. Ýöne kabul. Babayev. Dağ. Oňuramak diýdim. Maslahat berýär, öwrenäýin. Demokratam ýaňydan oýma. Jogap dogry. Görüşümüz ýaly Katar üstüdi 4-1. Oğuzcan, häzir bu gutorluk netijeni hiç il ýagdaýda çykaranok. Duşuň näme jemlenjekdi häzir rowşan belli däl. Ýöne innik sowal tapyra geçmeden biz şertimiz boýunça hereket etmeli. Oğuzcan bilýäňiz. Kerim 0 sekundda jogap berdi we çürt ketip ýalňyz jogap boldy. Şert boýunça hereket edelim. Kerim meýdançany boşadýar. Köp sowal. Altıncı sowal tapgyr bilen dowam edýär. Toparlar. Bu geçişnekde meýdança boşa ýa onja tapgyr çany. Ergede heriňizden bir gidip durjak. Ünsi bolmaňyz haýyş edýän. Islernik herekete eger näýileliňiz bar bolsa, Sähram oğlum, Cennet oğlum, Oğulcan, Rowşan bäsleşik duşuň netijeleri yglan edilmänkä. Gutorluk netije, ýani duşuk jemlenmänkä aýdym. Duşuk gutorandan soň islernik pikir hiç il ýagdaýda kabul edýän däldir. Bu düzgünläme laýyklyk. Alya, tayar mısınız? Tayar. Tayar. Sowal. Eger elinde 50 bar bolsa, onu hökmani suratda näme diýär? 50 diýip çykaryp salamlaşýar. Bu adat ýöne bu adat nämäni aňladýar? Wagt gidýär. Wagt saklaýar, Rowşan. Jogaby ýaşy jogap berýär. Dinleýän. Sowalyň jogaby syla hormaty aňladýar. Birek syla hormaty aňladýar. Diýýänligi üçin. O gözüňde garaýnak bolsa da adatça çykarylýar. Köplenç syla hormaty aňladýar. Edep ekramy syla hormaty. Ton jogap şol. Şol. Meýran başga pikiriňiz barmy? Ýok. Kabul. Rowşan. Näme de bolsa şügarlygy elden bereňiz ok. Wagt 2 sekundda saklandyr. Ýalňyş diýip oturýardyk hem. Meýram suwat gaýdan dogurdy. Jogap beren dogurdy, ýa suwat diýen söz dogurdy. Meýram ýalňyşdyr. Onu häzir bilen. Netije? Ha? Araşdyň? Ýa. Jogap öýdi hem bilýär. Ýalňyş. Galan wagtyňyz ulansaňyz bilersiňiz ulan. Ulanýas wagt. Dowam edýär. Kim cevap veredi? Nereden cevap veren? Ama sen cevap ver. Yok işte. Yine daha diyorum ama. Wagt saklaýas. Oljan, kim jogap berýär? Bu soru biziň toparymyzdan Şatlyk cevap berýär. Şatlyk. Pikirimçe bu sowalyň jogaby şu medeniýetlilik aňladýar.
Tyle hormat diýjek bilen. Garşylygym ýok. Tyle hormatym aňladyk biler. Medeniýetlige mi aňladyk? Medeniýetlige. Utança aňam şol. Tatlyk. Tatlyk. Hawa Men gutar. ulaşýan olar bilen däl. Gutarlyk jogabymyz. Tanık cevap şol. Tyle hormat, garad medeniýetlige aňlady. Kabul. Eger tyle hormat, eger medeniýeti aňladýan bolsa, onda tyle hormaty biz dogry diýip alardyk. Şuhsaty. Tyle hormatyň özü medeniýetligiň alamaty. Şeýlemi? Ýöne bu ýeterli jogap däl. Şonuň ýalladyň bir medeniýetligi aňlatýar diýmekligiň özü hem ýeterli däl. Bu adat. Megerem köpler üçin bu adat tanışdyr. Ýagny Qışın günü kim öňümizden gawat gelse gönüläp 50 bilen soňra salamla saýamyz. 50 aýrýar. Aýdyşyňyz ýaly gözüňde garaýan bolsa onu kim aýrýar? Dogry bu tyle hormat. Bu medeniýetligiň alamaty. Ýöne esasan bir adat. Nämeden galy? Muny biz häzir emeşdimiz. Jogap elbetde netije ýalňyş. Indiki dogry jogap üçin toparlar iki tugalarsyňyz. Tamaşaçylar, jogap ber. Ahyryn bir dogry jogap berersiňiz. Selam. Men Mahtumuladyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň matematika fakultetiniň 4-nji ýyl talibi Aýjaran Saparoğlu. Haçanna adam, iki adam salamlaşanna, şeýle salamlaşanna süýen barmagy adam pulsyna degýär. Anladım. Onun haçanna şo salamlaşanna, haçanna 50 bolsa adam şo ýerine pulsyny duýup bilmeýär. Indi şeýle bir zat bar. Adam salamlaşanna göz bir ýüzüni seretmeli we eline pulsynyň üstüne adamyň ýagdaýyny duýup bolýar. Adat. Barmy jogap berjek? Mahtumuladyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň matematika fakultetiniň talibi Taňlyjy Oraz Sultan. Meniň pikirimçe öňkü döwürlerde şo ellerle salamlaşylanna, ellerine zadyň ýokdugyny hiç ýyl şoňa garşy ýaragyň ýokdugyny görkezmek üçin eliniň boşdugyny aňlatmak maňyda ellerini görkezip salamlaşypdylar. Eller boşçylyň ýa-da daşdan elenen ellerini galdyranlaryň ellerine ýarag ýok. Men sana neme hiç ýyl sana hopat nemem ýok. Evet, niyetim yok. Evet, niyetim yok. Menden sana diňe salam, taňyr salam diýip elini boşdugyny görkezip. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Rawşan, Olcan, eşitdiňiz? Lalaşarsa barmy? Çok sağ olun. Jogap dogry. Şeýle jogap berdi. Ýa-ni sowal tapgyr üçin. Jogap. Elbette, yarag ýokdugyny, edil niýetiň ýaly eliň hem arasadygyny görkezmek üçin. Şeýle jogap. Ne? 7-nji sowal tapgyr bilen dowam edýär. Taraplar taýynlydymy? Taýyn. Indiki dogry jogap üçin iki tugal arsyňyz. Rawşan, häzirki jogaba siz dogry jogap berseňiz, onda gönnün indiki tapyra ýol alarsyňyz. Eger Olcan siz jogap berip berseňiz, onda sizde entäm umyt bolar. Sebäbi, iň bolmany 6-njy tuga barmaly. Ýa-da onu şu döwde, hiç kim bilmän, şu döwde tamam barmaly. Görür. 7-nji sowal tapgyry. Sowal. Paýhas çeşmesi kitapdan. Nakalyň ýzyny dowam edin. Gül tikensiz bolmaz. Hadina wagt gitti. Gül tikensiz bolmaz. Hadina. Rawşan. Soraň jawabyny Güljemal Saryýewa berýär. Güljemal. Gül tükensiz olmaz, hazine eýesiz. Kabul. Güljahan. Beriň. Gül tikensiz bolmaz diýip jemlän ýagdaýynda ýyzyň dowam edip bilerdiňmi? Hawa. Tanışlygyňyz barmydy? Hawa. Elbetde atalar sözi. 3-nji sekund. Oljan, näme üçin säginiňiz? Men hayran. Jogap dogry. Hata, 3 dedi. Indi käbir düşünmek işlerini geçmek isleyen birinci soru. Olcan, Sehram oğlum, bäsleşigi dowam ettirmek gerekmi? Dowam ettir. Selam. Yine bir zat.
sizi tijendirmek yani. Bu häzir sizin oyundan çıktığınız değil. Bular häzir diňe özlerine yol bile üçin etdi. Indi kitaplara geçmek için. Eger siz integam hasabı 5 tuğa yetirip bilýäňiz. Näme üçin, nähli ýagdaýda? Diýmek, indiki sowal tapyrlarynyň ählijetine siz jogry jogap bermeli. Iň soňky sowal tapyrda Türkmenistan Oğuz Kanadynyň Injiner Teknologiýalar Uniwersiteti bilen Türkmen Döwlet Ulaw we Aragatnaşyk Institutunyň aratyndaky ýagdaý ýaly ýagdaý ýüze çykmak ahmal. Çünki häzir hasabı jemleýiji sowal tapyra çenini 6-3 çenini ýetirip bilseňiz we soňky sowal tapyryny 2 agdaňyz galdyryp hasabı 6-5 edip bilersiňiz. Beýle ýagdaýda siz şeksiz indi kitaplara, ýagny Türkmenistan Oğuz Kanadynyň Injiner Teknologiýalar Uniwersitetiне garşyda çökmünde X2 bolup çykarsyňyz. Ýöne muň üçin ýakly sowal tapyrlara dogry jogap bermeli. Ýöne muň üçin Rowşan ýol berermika? Onu häzir görür. Seriýas. 8-nji sowal tapyry. Sowal. Haýsy guş gadymy Greklaryň döwründen bäri akyl paýhasyň nişany hasaplanýar. Wagt gitdi. Ozan, näme tägin ýaňy? Söýleň sat sonra. Soran jawabyny özüm berýärin. Elbetde berersiň. Aktyl Dogry paýhasyň. berseňiz de näme aýdyr. Siýençler. Bu guş baýguşmy kady pikir edýär. Hatta kabul olmadı oturacak. Doğru cevap. Yoldan. Devam ediyor. 9-njy sowal tapyry. Şu belli cümle kime degişli? Ýagşylyk etmäge güýjüň çatmasa, iň bolmanyna ýamanlyk etme. Wagt gitdi. Sonra jogap bermeli özüm tiýençeýin. Häzir hem garşydaşynda mümkinçilik bermekliňiz dowam edýär. Bu hereket. Ona da Rowşan kim jogap berýär? Şu jümleň awtory Mark Twain kady hasap edýär. Kim? Mark Twain. Mark Twain. Kabul. Rowşan, ýa-ni näme üçin 3-nji sekundda sakladyňyz diýemde tewekkelçilik etmejek bolýan diýdim. Söýlem. Siziň şo pikiriňiz dogry eken. Häzirki pikiriňiz ýalňyş. Jogap, netije ýalňyş. Oljan, galan wagtyňyz duranjakmy taňat? Ha, bolanýar. Dowam edýär. Telefondan olup bilmeýär. Mene Tolstoy'un kadiydim yani ne? Onlar pervariant var mıdır? Pervariant deme. Yoksa pervariant mı? Profesör. Men jene çap berýän başlardan. Eger yanlış olsa men eşitdim yani aktarını doğru yardım yok. Mene Lev Tolstoy diýýärsin kan. Rusya'nın eğitimi üniversitelerinden acaba yok korktadı da ben Rusya variantını gördüm aklımda taşırıyor. Şahsı olmalı. Sonra Kim jogap berýär? Bu soru biziň tapyrdan Cennet jogap ber. Cennet. Kime degişli? Birinci bu cümle Lev Tolstoy Rus yazıcısına değiştirmek edýär. Häzir kabul edemem seni. Roosevelt ya da Lev Tolstoy diýem. O internette Bir näýdaýyn? Bilmem. Rus yazıcısı diýdim, yok Roosevelt. Rus yazıcı diýmedim. Men Kime Rus degişli? Ha, yazıcısı sen Rus diýdim. yazıcı diýdim. Lev Tolstoy diýdim. Onda Lev Tolstoy'da galýaňyz. İnternette doğru etdim, redak okudum bunu. Doğru geldiňiz, okudyňyz. Rus diline görnüşini. Şeýlem. Hala. Cennet. Size bir az konu edeyim. Has, Irak'ı döwre geçelim mi? Lev Tolstoy'dan has, öňrägi delim de. 1, 2, 3. Jogap kabul. Cennet bilen ol arasy hökümetimizden belli bolan bolmaly.
Netice Jemleyici sowal tapyra düzgünlämäniň 3 bölümine laýyklykda taraplar 2 sual asmaly. Bu jogap hem ýalňyş. Islebiler ýalňyz barmy jogap berdi? Men Mahmulat Naqy Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Taryh fakultetiniň 2-nji ýyl talebi Hudaýberdi ýokmay. Meniň pikirimçe şu soragyň jogabyny Indira Gandhi aýdýan tedleri. Utuk berem okýany. Bolýar. Nereden? Biz oýlanyp şu pikir eldik, şu netijeler. Doğru jogap aýdyp goýarsam. Ýok, Mahatma Gandhi'nin aýdýar. Ýanky sowalyň dogry jogaby indiki sowal tapyryň içinde geler. Şeýte gatgydykly bolmaly hadi. Olam jemleji sowal tapyry sowal. Aristotel bilen baglanşykly ýene bir sowaly size berýän. Bu sowal tapyryň içinde. Diýmek. Ýanky sowalyň dogry jogaby Aristotel bolmaly. Şeýle koýan Grek filosofy Aristotel bilen baglanşykly ýene bir sowaly size berýän. Aristotel İskender Zülkarneyn'in muallimi bolandygyna bilýän bolsaňyz gerek. Şeýle. İskender Zülkarneyn şeýle diýär. Men kakama ýaşaýanym üçin bergili. A mugallimim bolsa wagt gitdi. Wagt taklaýar. Oljan. Bizim bu sowalymyza Saatlyk jogap berip. Saatlyk. İskender Zülkarneyn'in muallimi Aristotel. Hemde olay diýär, men kakama ýaşaýanlygym üçin bergili. A mugallimim bolsa Muallima bolsa şu Rawşan. Men aýdym. Men muallima bolsa şu alym bilim öwreden üçin bergile. Alym bilim öwretdi ol. Oňa dawan ýok. Ýöne şu taýda bir manily ogudan aýdan sözi barda. Näme üçin bergile? Men sizden şu jogaby garaşýan çat. Aydın? Yapma. Kavul. Kavul. Muallim değilligi ol eýäm şonuň alym bilim berenliginiň alamaty. Dogry dämi? Diýmek, eger diňe alym bilim berenligi üçin dogry jogap boljak bolsa, onu o ýerde bu sowal tapgyry bolmazdy. Pikirlenşmeli. Şeýlelik goýan pikirlenşeňizde öňündäki söz. Näme manini berýär? Bu şoň ýygyna nämäni goýup bolar? Iň bolmanda manidaş sözüni bermeňiz gerekdi. Elbetde netije jogap ýalňyş. Rawşan, galan wagtyňyz bolýarmy? Dowam edýär. Işgaçyryň, Oljan. Eger häzir Rawşan dogry jogap berse, saýlama tapgyrlaryň bütünlüği dowamyna ilkinji gabat gelýän ýagdaý bolardy. Hasap 9-1 bile utarardy. Bu ilkinji ýagdaý bolardy. Rawşan? Apa baý söhbet berýär. Söhbet. Kyn ýagdaýlarda diňe siz goýýarlar idi. Bizim pikirimizçe, benim pikirim değil, bizim pikirimizçe Aristotel ýaşanlyk üçin kakasynyň sebäpkär düşünükli, o nädip ýaşamallygyny öwreden bolsa Aristotelyň eýem. Inni manily hemde gaýska jogap bilen aýdyňsana maňa şunu. Şu taýda men ýaşaýanym üçin. Görýärsiňiz dogry, men ýalňyş diýjekkä. Kakam men kakama ýaşaýanym üçin bergili, a mugallimim bolsa ýaşan, ýa nädip ýaşamany öwreden üçin. Şolar ýaly. Rawşan. Kavul. Rawşan, men ýa bir zat diýdim, ýöne ýere diýmedim. Eger häzir siz dogry jogap berseňiz bu akylly ýeňişligi telewäsleşiň bu saýlama tapgyrlarynyň dowamyny ilkinji duşan ýagdaý bolardy. Diňe bar bu saýlama tapgyrlarynyň dowamyny däl. Tutuş akylly ýeňişligiň taryhyny bu ilkinji gedek bolardy. Hasap 9-1 bolardy. Eger dogry bolsa. Sebäp 7-1 bile tamamlanan bar, 8-1 bile tamamlanan hem bar. Şunu näme? Aristotel İskender Zülkarneyn'in muallimi bolan. Bu fakt. İskender Zülkarneyn oň salygyna bir zat aýdany çyn. Bu da fakt. Diýmek, İskender Zülkarneyn şeýle diýär. Men
Ýaşaýanlygym üçin kakama bergili. Mugalimim bolsa münasip ýaşaýanlygym üçin bergili. Netije iki ýagdaýynam edip bolýar. Çünkü sözme-söz ýalňyş jogap diýip, ýalňyş çykaryp bolar. Ýöne manida sökmünni onu dogry diýip alyp biler. Doğru? Hasap 9-1. Mehman vatandaşlar, hediyeler, görüşmek üzere. Akıl yönetimi televizyon saylama tapırlarını cemleyici sahanın öňe tirazynda seýrek kurs boldy. Türkmen Devlet Üniversiteti Seyit Nazar Seydat'ındaki Muhalifçilik İnstitutu ödara bu saylama tapırda doğuştular. Doğuşluk doğrusu çekeresti oldu. Muğu aramazdan hasat ede görüşmek üzere. Dokul bir hasat bilen Rawşan sizin toporğunuzu çekti inni kitaplarda görür. Oğuzcan, bibi, sizin toporğunuzu inni kitaplarda çıkmak meselesi inni kitapta da akşam cennenden sonra bilim ministerlerine arayan maslahatlar ve netice çıkarlar. Yani usulun toporların arasındaki mesele verirler. İyi vatandaşlar, yakmanlı onlarla görüşmek üzere akıllı yönetimi televizyon bu sahanlıklarını getirip çıkarıyor. Türkmenistan Bilim Ministerleri, Yasak Telerazi Elmi, Kayseriz kampanyanın Türkmenistan'daki resmi cilo'la birlikte tayarlanan akıllı yönetimi 2019 televizyon bu sahanlıklarını getirip çıkarıyor. Yine yakın yıllarda, bu sahanlıklarına layık fırsatçıdan akıllı yönetimi televizyonun saylama taptığının cemleyici sahanına başlar.